Yeah, at the same. Kruşka diýýär. Kruşka hem bar. Gowy gapa eken çyndanam. Edil ýumurtga meňzeş daşam. Gapany geýdirýän. Okay, sir. Go. You should try. So, uh, can you please show me how to do? Yeah. 130 müň bolýar. Gaty bir gymmat däl. We örän mähirli garşylaýarlar, iň esasy zat. Can I follow you in your vlog? Salam hormatly dostlar, nädýäňiz armaň işler güýçler bilen. Bilşiňiz ýaly Wýetnam döwleti iň köp kofe satýan döwletleriň biri bütin dünýäde. Bu barada öňem bir wideo düşüripdim, ýöne heniz goýamok kanalyma. Ýakynda ony goýjak nesip bolsa hökman montaž işleri bilen gyzyklanyp ýörün şu wagtlar. Ýöne bu iň esasy gyzykly zatlaryň biri bärde üýtgeşik üýtgeşik kofeler bar. Şu şolaryň iň üýtgeşigi meň pikirimçe ýumurtgaly kofe. Ýumurtgaly kofe ýa bir hili öň hiç eşitmedik zadyňyz bolmasa ady bir hili gelýändir. Maňada şo bir hili gelýär. Ýa üýtgeşik gelýär-de nähili interesno da başgaça aýdanda. Şu nesip bolsa dostlarymyz bilen gidip şony içip görjek bolýarys ýörite siziň üçin we wideo düşürip ýörüs nesip bolsa hany göreliň hany baryp hökman o aňyrda wideo düşürip size ýetirjekdir. Görşeliň wideolarda. Ine dostlar geldik ýerli shopping house-da. Bäri gelseňiz hökman aýlanyp görüň. Gowy diýýärler. We şu taýda esasan turistleriň köp gezýän ýeri şo ýokardaky. Ýerli bazar hem bar eken. Synanyşyp görjek bolýas. Ýör onda içeri gireli. Zakaz edelim. Arkadaşlar oşy bar eken. Bärde adam kän bolany üçin diňe oşy bar. Menýu şeýle ana. We would like to have two cups of egg coffee. Yeah. Two cups of egg coffee. So, uh, can you please show the menu to our dear friends? So, uh, how about the prices? Yes, Here, sir. I we will could- give you the receipt. Ah, please. 65. Hawa, ynha dostlar görşüňiz ýaly 65 müň Wýetnam dongy ikisini goşsaň 130 müň bolýar. Gaty bir gymmat däl. Näçe bolýar dollarda? Gaty üsti bir 5-6 dollar töweregi bolýar. Thank you. Pay right now? Yeah. You're a vlogger? Here we are. Oh, it's good that you. Yeah, at the same time it will be your advertisement. Yes, sir. From what country? Turkey, then, sir. We are saying, would you like to say hi to Hi. Ah, thank you. Can I follow you in your vlog? Of course, please, it will be my pleasure. Yes, But at the same time, I'm a new beginner. Yeah, you're the new beginner. Thank you. Where did you go? Hi. Good afternoon, sir. Coffee, please, here. Coffee house-lar bärde umuman aýdanda gaty meşhur her ädimde coffee house bar. We özem gowy dizaýn edýärler. We size iň gyzykly zat aýdaýyn. Size iň gyzykly zat aýdaýyn. Gaty arzan. Senden aşa arzan. Hawa, iň esasy zat meni gyzyklandyrýanlar. Şonuň üçin günde coffee house-a gitseň, hiç ýeterlik puluň bolmaz. Aýdymam keseler eken. Şu wagt biziň kofemiz täzeýärler eken. Ýumurtgalar gaýnadyp. Aslynda Wýetnamda. Wýetnam döwletinde kofeň her dürli görnüşi bar. Ýöne biz esasan ýumurtgaly kofeni saýladyk, sebäbi öň hiç eşidip görmedik zadym men. Synanyşyp hiç görmedim. Şonuň üçin esasan daşary ýurtdan gelen turistleriň adamlaryň iň esasy ünsüni çekýän zat birinji ýumurtgaly kofe we şol taýýarlaýarlar görkezaýt dostlar size. Bir zat dagy ýumurtgany gaýnadýarlar. Sarysyny alýarlar. We örän mähirli garşylaýarlar, iň esasy zat. Şo begendirýär. Come on. Üýtgeşik serwis tagamlary bar eken. I have never tried before, so it's gonna be first time. First time for the egg coffee? Yeah, egg coffee. Actually, I have never heard that before. Oh. Yeah, that's why I would like to film my video and share with my friends. Okay, sir. Go. You should try. So, can you please show me how to do? Yeah. It's open. So, Yeah. You want to taste first the egg? Sorry? You want to taste first the egg? First egg? Yeah. Önce yumurtany iýip gör diýýär. Aýdypdyrlar eken, iýip göreýin. Yani görmem ben. Şeker bar. Şeker bar. How is the egg? Şeker bar. It has a sugar, right? Sugar? Oh, yeah. Yeah. No, we Yeah, put we sugar. put the we did not put the sugar. Just egg? Whoa. Just an egg. It's a little bit sweet, I mean. Oh. Sure. So, Then put add some coffee. a little. A little coffee. Onto the egg. Yeah, onto the egg. Yumurtanyň üstüne azajyk kofe goýdy. A little bit. That is enough, right? Yeah. Then stir it. Sure. Ondan garmaly diýýär. Üýtgeşik bir zatlar boldy. So is it ready now? Yeah. I need to have with Yeah. spoon. You need to use the spoon. Yeah. Ложкаdan alayım ben de. Kofeni. Yumurtaly. Bir hili üýtgeşik tagamy bar. Süýji gelýärmi? Kofeň tagamy gelýär. Azajyk ýumurtgaň tagamy gelýär. Kilo da. Gowy ýöne, erbedem däl. Thank you. Thank you for your Okay, help. and then if you want to more tasty, just add some coffee I again. can add more, right? Yeah, you can add more. Alright, thank you. Islegiňize görä diýýär. Islegiňize görä isleseňiz kofeni az köpden goşup bilersiňiz diýýär. Azrak goşsaňyz hem bolýar diýýär. Bir gije görä. Tagamy gaty üýtgeşik eken. Ýumurtgaň tagamy gelýär, biraz kofeň tagamy gelýär. Ýöne azajyk süýjem goşupdyrlar, şekermi, bilmedim näme diýýär. Gaty üýtgeşik ýöne. Kofeni ложка bilen iýmelimi, içmelimi bilemok. Şonuň üçin. Gowy gapar eken çyndanam. Edil ýumurtga meňzeş daşam gapar gelýär. Ýumurtganyň sarysyny alyp taýýarlaýan ekenler. Ýumurtganyň sarysy, ýerli Wýetnam kofesi we süýji. Kiçijek krujka diýýär. Krujkasam bar. Ýene kofe bar. Uý. Bulap we ложка bilen iýmelimi, içmelimi belli. Ajy. Hem ajy gelýär, hem süýji gelýär. Üýtgeşik zat. Bäri ýoluňyz düşse, hökman aýlanyň. Gowy ýer eken. Bolýar, sag boluň. Tawsiýe bolsa.